Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugünkü hepden jemi gepleşigimizi, ýa söhbetdeşligimizi bir pajygaly waka bilen başlamakçy bolýan. Ol hem şuň sagat 4-de, daňdan sagat 4-de Türkiýe Respublikasyny hem-de Suriýede gaty uly bir ýer titreme bolup geçdi. Onuň ýazylyşyna görä ol ýer titremäň güýji 7,08 göterim bal. Bal diýmek şol ýer titremesiniň güýjüni ölçeýän gural diýip ýa belgi diýip aýdaýly. Ene şol gaty ýokary bolýar. Ene şol netijesinde de ýatan ýylatyň öýleri başyna ýykylyp gaty köp helakçylyk adam ýetkileri bar. Bärde şol Şuwed telewizionynyň sagat 6-da beren, şuň sagat 6-da beren habaryna görä 500 adam ýok bolupdyr. Sagat 8-de beren habaryna görä eýem 640 adama ýetipdir. Wepat bolanlaryň sany. Häzirim gatykän adam şol ýykylan jaýlaryň aşagyna harabalaryň içinde kömek garaşyp diri ýatarlaryň bar, jesetlerim bar diýip aýdylýar. Şu sebäpli öz adymdan maşgalamyň adyndan, kardeşleriň adyndan wepat bolanlaryň maşgalasyna çuňur gynancym bildirýän Türkiýe milletine hem Suriýe milletine de duygu doşluğumuzu beyan edýän wepat bolanlaryň jaý jennetden bolsun, ýygy ýarasyn. Şu ýer titremäň gözeňine getirýän boly biziň öz watanymyzda bolup geçen edil mundan beter ol pajygaly ýagdaý bolupdy. 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabrynda Aşgabat ýer titremesi bolupdy. Bilşiňiz ýaly watandaşlar şol ýer titremede 120.000-dan 250.000 aralygyna adam wepat boldy diýip aýdylýar. Näme beýle ul ara tapawut berilýär? Sebäp şol döwür hiç ýerde şol ilat ýazygy alınıp barylmadyk. Aşgabatyň içinde näçe ilatyň ýaşaýanyny hiç kim bilenok, ýöne çak bilen, çen bilen şunça adam ýaşapdyr ýa ýok bolupdyr diýip aýdylýar. Anyk maglumat bolan soň şonuň üçin şeýle diýip aýdylýar. Ýöne Aşgabatda bolup geçen ýer titremede en güýçli ýer titreme 9 bal bolupdy. Türkiýede 7,08 göterim bolan bolsa, Aşgabatda 9 bal bolupdy. Näme üçin men şunu ýatlaýar? Sebäp şol ýer titremede Aşgabatda bir bitin galan, awat galan jaýyň sany binalaryň sany 10-a da ýetenap. Bütün şäher ýumurly, 9 bal. Türkiýede onuň biraz pesirek, ýöne yüzlerçe jaý ýykyldy diýip aýdylýar. Bu näme alamaty bolup bilermen otup oýlanyp otyn şu mal bir sagadyň dowamynda nämeden gelip çykyp bilerbi? Ýogsa Türkiýe guruluşçylar bilen özüni hiç bolmany Orta Aziýada ma'lum eden döwlet ýa-da millet tejribeleri bar guruluşyk boýunça. Gaty uly diýip aýdýarlar. Ýöne beýle bolýan bolsa onu näme üçin 8 baly göterip bilmedi gurulýan jaýlar. Ene sonra egerde şu gurulýan jaýlar 8 baly götermeýän bolsa, o Türkmenistany, Türk firmalarynyň guran jaýlary näçe baly göterirkä? O Aşgabat ol in bir tektonisk plita diýär, ekran plitaň üstünde ýerleşen olar. Haçan titrämeli. Onu soňam şol plita bir ýokary galýar, bir aşağı galýar, soň ýene beýle ütgüýär bolup jaý bir tarapyna ıraňatýar, soň beýle tarapyna onu soň pytraýar. O şonuň üçin şol 48-nji ýylda Stalin ýörüte çağırıp getirýär. Yapon spesialistlerini täp Ýaponiýa şu gijek olarda ýer titreme biziň çaý içişimiz ýani bir gijekde bir sutkan dowagyny bir näçe gede ownuq ýer titremeler bolup bilýär. Şonuň üçin olar
şol ýörüýte sistemasy bar, jaý salmakda. Şolun spesialistleri gelip 48-nji ýylda barlap bakaberki diýerler. Şu şäherde ýa şu ýerde şu toprakda ýaşaýyş jaýlary 2 ýa 3 gatdan ýokary bolmalylar. Patologyň beýikligi ýokary bolsa 2 metr 80 santim bolmaly diýip aýdýar. Ine şoň esasynda da 48-nji ýyldan soňra Aşgabatda ýaşaýyş jaýlary ta 80-nji ýyllaň ortasyna çeldi. Hal taqibi Saparmurat Niyaz Moskwadan okuwun tamamlap gelip Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň birinji sekretary bolýança ine şu düzgün hökmany ýagdaýda berjaý edilip gelindi. Indi Niyaz gelenden soňra on kellesine gelen zat adamlar beýik jaýlarda ýaşamaly gowy. Goý patologlary 4 metr bolsun, ýani ýa 5 metr bolsun diýip aýtdy. Ine şolar ýaly jaýlarym gorulýar, ýa goruldy. Niýasyň döwründe de, Gurbanyň döwründe de. Jaýlar, ýaşaýyş jaýlary indi 2-3 gat edilip gurulanakda, indi 9 gat, 12 gat, ondan ýokary wady diýýärler. Demek, ýerde geçdi. Şol toprakda hökmen ýer titrejegi görünüp duran zat, onuň üçin ol palçy bolmak gerekkä. Haçan bolsa da bolmaly, gije bolmaly, gündüz bolmaly, 5 ýyldan, 10 ýyldan, 100 ýyldan hökmen gaýtalanmaly. Tektonisk plitalar ýerin aslynda elmedam hereket edýär we ýerin aşagynda da durmuş bar, magma bar, gaýnap duran suwuklyklar bar. Şolar urya böwsiýe ýöredýär, çykýar bir ýerden gaz bolup, suw bolup garagy. Şoň üçin Aşgabatda şol tragediýanyň gaýtalanjagy görünüp dur, bilinip dur hada. Ine ilat üçin şolar ýaly kapaslary gorýarlar. Şol betonlar. Onu soňam oýam 10 gezek, 20 gezek aýdyp berdim çykyşlarymda. Şol betonlaryň semenden hili gaty pes, olara ullanýan armaturalar, hili gaty pes, ardan armaturalar alyp gymmat bahadan ýazýarlar. Şoň ýalym beton, şoň ýalym guruluş işleri. Gara şol Türkmenistanyň edilýän guruluşyklaryň ählisinde ogurluk bolan soň şu Aşgabatdaky gurulýan şol beýik ýaşaýyş jaýlaryň hemmejigi ine ilat üçin duran bir kapasa. Titren notaýdan adam aman alja men inanmak onun üçin ýene bir gezek duýduruş halkymyza. Şu taýda ýaşamak gerekmi ýa ýokmy? Goý her bir maşgaly her bir adam öz üçin öz geregini saýlap barsyn. Ýöne men şu Türkiýede we Siriýede ýüz beren tragediýany şuň kun öz kalbimden sızıp geçirip şular ýaly netije geldim halkymyza ýene bir gezek ýatladyň. Aşgabat onuň etekleri beýik binalar ýaşaýyş jaýlary üçin niýetlenenler aňrysa 2 ýa 3 gat bolmaly, şondan ýokary bolmalylar. Olam alas boljak näbelli eger 9 bal ýüze çyksa. Ene şonu aýdaýyn diýdim. Ene şol Türkiýe bilen baglanyşykly ýene de geçen hepde ana biziň habar beriş kanalymyz bar. Halkyň sesi media aýdyp berdi. Beýleki Türk kanallaryny başga ýerlerde okan ýerler bar 2-2. Hana şol türkmenlere degişli bolan wakalar. Ene şol başda bir ýaş zenany otaýdy 22 ýaşyny zenany we otogdaşlary öldürüp soňam otlatdyrlar jesedini. Ine o ene bir gaty uly bir gene elken suwa kawar Türkiýe mass mediasyna ýerdi. Oň soň ýany hany ýene bir gelin we dogran çagasyny dördüncü gatdan oklatdyr ýere ýa betonu ýa trotuary. Ine bu barada da ýazyly onuň tutsak edipdirler. Ine gara geçen hepde Türkiýe habar berişleri işleri ine Türkmenistan'dan bağlanışıklığını şu pajgaly ýagdaýlary we emelerini saytlaryna mı, sahypalaryna mı, gazetlaryna, metbuatına çap etdiler. Elbette bizim üçin bir kabul ederlikli ýagdaý däl, bular ýaly wagşylyk. Türmede oturulgyň her birine mahsus zat däl. Ýöne men şu aňyrsyny ýene de şu jenaýetleň aňyrsyny ýene de şol Türkmenistany özüni hökümet diýip atlanýan jenaýetkar toparyň günäsi diýip hasap edýän. Näme üçin? Egerde öz ýurdumyzdy, öz watanymyzdy
zähmet çekerlik ýagdaý bolan bolsa, şol zähmetine göre tölenýän degişlikde tölenýän hak bolan bolsa, zähmet haky ýa-da insanyň hak hukuky berja edilýän bolsa, şu milletin şu aňyrdan bäri mezuri haly iş gözläp göçgelen milletin 1% ýaşamady Türkiýede. Täp towşany dogduk dep edeýlen her bir adam öz watanyny, öz dogan arnaşyny, öz dostyarynyň ýyl gününiň içinde ýaşany özüne gaty uly bagat hasap edýär. Türkmen halkym şoň ýaly. Ýani şol durmuşdan, şol ýaşaýyşdan mahrum edilensen, indi Türkiýede de soňky bir ýyl bäri ykdysadyýet aşağı gaçansan ýa düşensen, o iş yerleri azalansan, o aylyk haky kemelensen, adamlar indi bir-birine heýwany waýtman, heýwanynyň beter görnüşde garaýarlar. Diýmek, bir adam beýle kadam hasabyny ýaşamakçy bolup edilýän işler şu ýa biriniň hakyny, halal hakyna göz gözdirilip, berja edilýän işler bolupdyr, jinayet işleri. Ýogsa bu zatlar bizde aslında kabul ederlik ýagdaý da esasen şu Türkmen halky üçin geçmişimde sinetsege şular ýaly ýagdaýlar gaty seýrek bolardy Türkmenistanyny. Oňam öz sebäpleri bardy. Ýöne şular ýaly pul üçin ýa bir gymmatlyk üçin ýa bir bergi üçin adamlar beýtip gynap öldürmek ýa çağan öz dogran çağan alyp bana 4 katdan aşağı taşlamak ýa-ni Türkmenistanyň akyýaly okuwçylar göwreli bolup çağalaryny padwalarda dogurup köçelere taşlaýar. Şular hemmesi şol biziň jenaýatkar toparmyzyň hökümet başynda, döwlet başynda oturulýandan gelip çykýar watandaşlar. Esasy halkara semagasy başly. Ukraina'dan başlamakçı olmuşul soňky beren habarymda aýdypdym. Amerika öz emelerini barlykçylaryny, inspektorlaryny bäri Ukraina uğradyar. Şu uruş başlanandan bäri Ukraina ähli eden kömegini ýa harçlanypdyr, näçe harçlanypdyr, dogry harçlanypmy ýa ogurlyk edilipmi? Şolaryň hemmesini barlamak üçin 3 tane inspektorun gelelligini geçen hepde haber verdiler. Ol 3 tane yankı inspektor, baş inspektor, dürlü 3 tane guramadan gelen. Her guramadan bir inspektor. Biri onun yankı şol devlet departamentinin, Amerikan devlet departamentinin inspektori. İkincisi şol onson Pentagon nimegem yankı harby ministerlik diýip aýdyr. Şota hem harby işlemiş bir ministerlik var Amerikada. Şondan bir wekil. Üçüncüsü ondan şol agentlik var. Halkara gatnaşyklaryň ösmegi ýa ösdirilmegi boýunça. Şondan bir inspektor, baş inspektor, 3 tane baş inspektor geçen hepde Ukraina geldi. Gelip o taýda urtut başlanan jenayet işleri vardır. Ukrainanyň gorunmak ministeriniň bir ornmasary ýenen biri, ýenen başgasy işinden boşadylyp onun garşysyna jenayet iş açyldy. Ondan başga ýene de geçen hepde de habar berilişine göre Ukrainada Igor Kolomoyskiy diýip bir milliarder bardy. Şonun ofisi diýip aýdýarlar, şoň edarasyna Ukrainada şu mahal aňtaw barlyk işler alınıp barylýar, şoň hemme dokumentasiýasy barlanylýar. Sebäp pikir edilýär şol Ukrainada alyp baran işler üçin şu taýda salgyt tölemendir ýa bahalaryny galdyrypdyr ýa peseldipdir diýilen ýaly esasy şoňa bildirilýän şu mahal günah diýip aýtman ýa bildirilýän şikayet işi şol ýema bolupdyr. $1 milyard özüňe urupdyr diýip aýdylýar. Şon barlyk görünç. Alypmy, almanmy, onu barlygyň netijesi görkezdir. Gara şol men öňkü
aydysym ýaly, size habar berşim ýaly hakykatdanam şol biziň diýen sözlerimiz ýa eden arzuwlarymyz ana hasyl bolupdyr. Amerikalılar gelip şu işleri başladılar. Soňunam anyk açyk aýdyp berdi. Şol Döwlet departamentiniň wekili ýa baş inspektory bolup gelin, edenan ady diýany familiýasy Show. Ine şol göne efire çykyp aýtdy. Ine şu işler boýunça tutsak ediljek adamlar Amerikan kanunları boýunça suud ediljekdir diýip aýtdy. Näme üçin? Sebäp şol Ukraina gelen pullaryň ýa maddi material kömeklerin esasy bölegi Amerikadan geldi. Demek Amerikan halkynyň ýa-da salgyt tölejileriniň diýip aýdýarlar da, olar halkym diýip aýdana salgyt töleji. O taýda sen men ol her bir adam salgyt töleýär döwlete. Ine şo salgytlaryň esasyny emele gelen pul görnüşindemi, material görnüşindemi, teknika görnüşindemi Ukraina uğradylar. Ine şonam şol salgyt tölejiler Amerikan halky bilmäge dogry haklydyr. Nira harçdan şolaň uğradan puly ýaharydy. Ine şonu taparlarından soňam diýmek Amerikan kanunlary boýunça da şolar suud edilmeli diýip aýdylýar. Şolam bolar. Diýmek indi Türkmenistan tarapyna gelýärse, ene şu suud edişlik nira barjak. Ene Dmitri Firtash diýip biri bar. Ol ozalym şol Türkmen gazyny satyp berdi, araçy bolup, häzirem şonu edip ber gurban bolup bilen. Ol bilen hem Amerikalılar şu mahallenni barlyk işlerini alyp barýar, suud işini alyp barýar barlygynda. Ene Firtaşyň nirden alypdyr, nirden gelipdir, nirden alypdyr, nira harçlapdyr diýen sorawlar bar Firtaşa. Munça gazy, näçe nyrkdan satyn aldyň? Nira satdyň, näçe gazandyň? Ondan sonra belli bor Türkmenistan şoňa näçe nyrkdan satypdyr, soňra näçesini ýygyna gaýtaryp beripdir Firtaş. Para görnüşinde. Arada şol işler şu mahal Firtaş bilen bar ya. Ýöne onun aňyrda da bize ozal men aýdyp geçipdim bir näçe ýerde. Yulia Tymoshenko diýip biri bolupdy, ozal şo gazy prinsessa. Men şonuň Amerikan suudyna jogapkarçylyk çekilmegini isleýän, şonum eder nesip bolsa häzir bu işler bir gün edilmeýär, ol barlanyp edildi. Ol goňşa töhmet atan ýaly iş däl, jenaýatyny suud etmeli. Şonuň üçin häzir Firtaş başlaýar, aýdyp berer kimden näçe alanyny. Ine şonuň üçin Yulia Tymoshenko da çykar, Gurban Gulam çykar, ýa-ni Niyazov çykar, Valeri Atchertsowam çykar hökmen. Ondan ýeme bir orsiýetdäki ol welsepiçimiz bar, bir näçe milliard Türkmenistanyň ogurlap gaýdan ITER kampaniýasynyň öňkü ITER häzirki arety tersine harplara urulan kampaniýanyň ýol başçysy. Onu ýam Amerikalılar geçen ýyl Sanowa goşdylar. Ýanky jenaýat ýol ugru bilen milliarder bolan adamlaryň Sanowyny. Oňam gitjek gerýär. Olam aýtmaly bar. Nähil sowdalar edilipdir Türkmen halkynyň ýeňsesinden. Ýöne her kazatyň wagty bar, howlukman, bulaňam düýbüne aňyrsyny ýetilerem jezasyny Amerikan kanunlary boýunça şol sany gurban bolyňam. Oň oglum, oň töweregim, oň jenaýatkar toparym. Näme üçin? Sebäp olar sowdan Türkmen manadan neden atlar? Amerikan dollaryny ne diýerler? Demek Amerikanyň pul birligine olar hyýanat etdigi bolýar. Şo pul birliginiň üstü bilen jenaýat etdigi bolýar. Onu suud etmäde dolu hakly Amerikalılar. Şoň üçin taýýarlanyp beriň size de gezek getir. Häzir Ukrainalardan başlanýar, Orsiýet, Türkmenistan şeýler gidip berer bilen. Ondan soňra ýene de bärde urulan soraw bar. Uruş gidip dur Ukrainada. Indi şol Orsiýet tarapyna kim kömek edýär? Belli döwletler bar. Açyk kömek edýän hana İran bilen Türkmenistan ýa-da Demirgazyk Koreýa. Ine 3 döwlet. Ondan soň näme? Bulan edýän sowdasyny ýa ugradýan maddi material gymmatlyklaryny Amerikalılar ýa olaryň agentlikleri bilen elbetde bilýär ýöre togulluklar. Onam çykar.
Yönüstayda Türkmen halkynyň tijenmegi gerek. Şon üçin şolar Amerikalılar 3 tane telefon koydular Ukrainada, ýene bir gede gaýtalap aýdy. Şo Ukrain halky, Ukrain milleti, Ukrain salgyt töleýjileri, Ukrain grazdanlary özü bilýän zatlary bardy. Ene şu plan Kolomoyski meselen milliarder men üstün bilen 10 milyon dollary aldy ya beýle geçirdi ya ene plan adamı öldürdüler. Men soňa şaýat onu etdirenim ýeňsede durup plan milliarder diýip aýtmagy ya plan döwleti işgär diýip aýtmagy mümkinçilik berdiler. Telefonum bar, saytym bar, e-mailim bar. Indi biz türkmenler şo taýda indi şo mal firtaş gidip durmuş. Olar bilen nebitga sowdalary bar Türkmenistan bilen. Ya öňkü Timoşenko, ya häzirki nebi Yanka Aydık Şimal, Igor Makarov, Atçırçoğun özölünün bolsa oğlu var. Ya ine bir şumal biz hemme gurrun ediyas imani bir Kurban olun yannak oturan Abdelkadir'in başlığı. Onun oğlu var. Onun Gazprom'da 4% kıymeti var. Hasabı baylığı var. Şu ahli Gazprom'un kazancının 4% şoň oğlunun elinde. Son için bilen hemmecigi hasaba alınıp dur. Viktor Khraf var daýdýarmy. Viktor Khraf'ın oğlu şol Gazprom'da 4 götürüm aksiýasy. Gazprom ene Viktor Khraf'ın oğlunun elinde. Ferdiň bilen oýnaýan oýnuny. Bilen hemmecigi ýypçagandan çekeler Gazprom başlygy milleri bolsa, milleriň üstünden oňa çykylar, ondan oňa çykylar. Hemme ogurlar bir ýere ýüşürler. Gitjek gerek. Şonaý diýdim. Enne başga näme bar? Şol Ukraina bilen baglanyşykly ýene-de birini hoş habar diýip aýdaýyn. Ýanky bilen şol arada aýdypdyma, ýanky student ýaşlamada ýollanıpdyma, ilçimide gaçyp gitdi. Ukrainada ýok, Türkmenistanyň ilçesi şo uruş başlanýar ki, ýa-da adam ýok diýip aýdýarlardy. Onna siz özüňiz görüň, ene Ukrainadan Polşa baryn, Polşadan hem Germaniya geçin, şo taýda barmaly ýerlerine suraty çöli düşürüp, video roliklaryň birini goýupdym. Ine şo taýda 6 tane oglunyň ykbaly, 3 tane gyzyň ykbaly barady, ýörüte bir haýşa edipdim şo taýda. Ýerde märi ýaşap beren bir türkmen ýigdimiz bardy. Ine şolary dogurluk, el kömegini, dil kömegini edip ýollaryny urukdurup, eneni keselhana ýerleşdirmäge kömek etdi, operasiýasyna zadyny, iş tapıp berdi ýigitleri, tüweleme, işläp berler, aýlyk güllüklerim ganimat. Men şonu näme üçin aýdýan, ýene-de şol Ukrainada galan ýaşlarymyz bar, nira urunjagyny bilmän studentler. Häzir hem giýişler, Polşanyň üstü bilen siz Germaniýa göni çykyp bilýänler. Indi şol ýaşlaryň ykbalyny aýdýar, olara ine 1 ýyldan 2 ýyla çelli arkaýyp oturum beripdirler. Ýaşaýyş jaýlaryny döwlet ýa hökümet töleýär. Ýeje gişiginen beri ýöneten okuwňy iş tapanyna işle. Boldy. Şol ýurdun kanunlaryny bozma. Ine bar talap şol. Ine şonu mede oturan ýigitler tüwelemen näýse ýerleşipdirler, işläp berler, okuwny dowam etdirýär. Ýaşlarym näme gelecekde ine täze Türkmenistany gurjuk yurttaşlarymyz bolupdyr, goý okusylar, bilim alsalar, tejribe edinseler, görseler, Germaniýa halky nähil durmuşda ýaşaýan türkmenler nähil durmuş güzäran görüp ber. Nädip düzedip boljak, nädip şo taýdaky sistemany Türkmenistany ornaşdyryp boljak. Bilim bu ugurdan olara gatyly tejribe bar. Ine şonaý diýdim gyýsaça. Watandaşlaryna şu günkü günlerine aýdyljak habarlar siz bilen paýlaşyp pikirlemşilerden barat. Başda kän aýdylmaly zat ýöne. Uzağa çekip oturmaýyn, ondan gaty gynançly habar ýene-de bir gede aýdýar. Şo taýda ýaşaýan türkmen ýerleşlerimiz bar bolsa, olaryň şular ýaly paçygaly ýagdaýa duçar bolan bolsa, daş töwerekdäkiler öz dogurluk eliňizi uzatyn, kömek edin. Men sizden şonu haýyş etjek. Borunu sağlıkta görüşelim, hemmäňiziň öýüňde sağlyk, yurttaşlar.